Telefon bir zat goýaýyn-da. Ýa ýaňky sözüň üçinem palçat edýäň indi Hudaýba baramda-la. E oglanlar efir paýlaşýasmy? Efir paýlaşaýaly. Biziň stadion. Açyk açmakam şuň ýüzüni görýän bar nas bar efire bolan ne gözel ne gözel efir açar gülüşeris bir Efir paýlaşaýaly. Efir paý. Bir üç sany gyz alarys egleneris güleris diýip gelen öňümde. Jaňa daýda bir jymytýar am efirde. Bir minut garaşsana. Gele gelmän şuny görýän welin bar nastreniýa. Howam. Howam jan. Ha? Hawa. Hawa. Gyr Gyrgyzdamy? Gyrgyzystanda kan. Gyrgyzystanda. O oýunçylar okey. Bolýa. Ramzan üçin bolýa. Ah. Seret. E Gyrgyzystandakylar üçin ertir Gyrgyzystanda Türkmenistanyň oýny bar eken futbol. Ýeri üçin kim Gyrgyzystanda bolsa gaýrat edip poddeşka ediň, kömek ediň. O Döwran Oglanlar öz türkmenlerimizi gollalyň futbol oýnaýarlar diýýär Bişkekde Gyrgyzystan bilen Türkmenistan oýnaýar. Owa, gollalyň gaýrat edip kim Gyrgyzystanda Oglanlar. Gollan. Oglanlar baloçik sizi bara gaty syl Efir podelis ediň chat. Gaýrat ediň ine gele gelmän şu geldi ýene Allajan. Hawa. Ýene şuň ýüzüni gördüm gaty görme oglanlar bilemok indi ýene şuň bilen oýnamalymy inşallah utarys diýip umyt etýän bilemok ýöne dokuzdan bäri efirde otyr bilemok maňa garaşyp oturandyr Allajan Hudaýjan belkem biri gelsin doga dileg edeýliň üýşüp. Haý Allajan gaty doýdum-ow bir gün Süleýman açyp açmankam eý ne gözel men-ow bir güleýin şu barmakçylam bilen egleneýin bir prikol tutuşaly degişelilik gelýän ýadadym-ow senden-ow seň ýüzüňi görmekden-ow garry. Warak Meni aýy meni ard edip başlamasana özüň külere. 35 ýaşyňda men öwretmelimi saňa. Ha özüň küle göni arzyňy aýt baş pylançadan bäri pylan. Muňa seret-ow, reňkem gap-gara-ow muňa. Maňa seret, muňa seret. Bolamaz. Allah görmeýin eje. E, özüňizem relaksama şo tada relaks diýilýän. Relax. E, gyzlar, gyzlar relaks blok ediň, oglanlar relaks ban beriň. Relaks žeton ogurlaýar. Žetonçy, žetony gutaranok. Gyzlar hemmäňiz bir adam relaks bilen birleşiň. Bir ýekeje dana atyrma gala. Ýekeje dana atyrma. He, musur. Relaks. Men gürlämde ýuwaş bol. Ýekeje dana atyrma bir zat. Relaks blok ediň. He, trýapka, diňläý bir gürlämde gürleme. Göwünme garra. Gürlämde gürleme-de. Diňle meň diýenimi. Relaks diýýäň. E men seň ýekeje donatyryň bir zat diýýäňmi? Häzir utulyp başlasak bary nastreniýa gaçar şonuň üçin şu wagt utulmakak gülüşip degişip otyrkak birazjyk degeýliň. Daýaw, bok maşyn. Sen e, bok maşyn sen näme düýn Suraja hakyky remän döwmän gaçyp gidipsiň? E, seret indi men saňa aýtýan-da, seret. Ne diýýän şu wagt? Erki oglan Seret, men saňa aýtýan. Garra. Warak diňle-de! Aýt. Çortluň etmedi gürlämde dudur diýdim. Seret, sagat döw diýdi, sagat döw diýdi. Hawa. Menem sagat döwdüm. Men liçni sagat döwdüm. Ýo, ol seň öňki döwük diýer-ä hemme kişi şeý diýýär. Görkezdim-de, çörek ursun işläp duran sagat döwdüm özem, çörek jan ursun öýümde. Şeý görkezdim, gözüniň öňünde-de döwdüm. Ýo ma sura gelip aýdan. Kanat etdi, zame kanat etdi, agzyndan çykdy. Allym şu pult döw diýdi. Bolýa diýdim. Şu pult dälmi bolýa. Şey pult döwdüm. Ýöne şu pult däl, düşündiňmi? Pult. E bolan. O mysal üçin bir müň tapar. Bolýa sen mysal üçin daway bir müň. Bolanok diýip şu efirde diýmedi, yrza bolup gitdi. Soň özüm aýtdym. Ha bile. Ýo maňa gelip hemme efirde efirde de gelip şeýde aýdýar tapar diýýär. Huý pulýod oglan eken jezasyny çekmedi diýýär. Maňa da islam göt eken diýýärler. Ýo men indi diňle bir mut. Maňa men saňa aýdaýyn. Saňa da diýýärler ony. Men başga zat gürleme. Men diňle. Men diňle iki saat. Haýwan içi başga zat gürläp otyrsyň musur. Men diňle. Seret. Başga zat gürleýäň diýýän ýene. Näme başga? Sene bir zat aýdaýyn. Mysal üçin, seň üstüňdäkini ýyrt diýsem, Senem başga zat ýyrtsaň bolanok-a. Başga zat ýyrtsaň bolanok, hawa. Ýöne şo mat bar-a, e, pyrkanat etdirdimmi? Etdirdim, pyrkanat etdirdim. Sen yrza bolup gitdiň, naprmer. Efirde men gaçyp gitmedim-ä. Bolýa onda başga bir özi raza yrza bolsa ýöne düýn yrza däl diýdi gelip aý diýdi götlük etdi zat diýdi. He soňundan gürlese maňa kanat edenok şol oýunda kanat etdi däm zato. Aý bolýa. Näçe oýun? Bäş oýun. Ýok. Bäşe birinji baranmy? Hawa. Hançet bir efir başlamaka her kim on adam efir badilissa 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 efir badilissa M07 welcome M07 agam efir badilissa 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 efir badilissa deliň oglanlar efir badilissa Her kim bir her kim bir on adam efir podlissa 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 go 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 Şo podlissa bady her kim on adam podlissa deliň bir İnşallah. Padlissa, padlissa, go, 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 go. Ýazyl isleseň ony her kim bäş-on adama. Ya Allah bismillah başlaýas onda başlaýas. Diňe ekran laýk basalyň. 1 2 3 bas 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 Aliş hoş geldin Aliş bas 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 Like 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 go Bas Doza thank you Doza spasibo Like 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 Bas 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 bas. Jezaly oglanlar jezaly. Like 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 go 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 go.